Salam, men psikolog Metan Awadov. Näme hyzmat, näme problemaňyzdan aýdyberin. Oğlanlar diye, ayka diye qyýdar, oğlanlar diýemsin alyançalar canım dip oğlanlar soň qyýdy aňartyna geçiren soň hakykydyny görket diýem. Beh, onuň siz näme pikir etýäňiz? Ene gençler qyýdynyň barjak ýeri, rızkyly bereketli bolsun, gurpul bolsun, baýrak bolsun. Qyýdy adiýene avalon, badiýene beýmen bolsun. Onu oğlanyň olar ýalak ýagdaýy bolsa, oğlana öýlenmek näme ýalar? Siz barada näme diýerler konkretni? Ferit, muňa Ferit, kulağa Ferit, kulağa. Inna muňa Ferit, vapşe renkenden dälmi? Beýdi bäm adamyň gepini etmersiň. Beh, siz näme bolýaňyz? Näme etýäňiz? Men näme etdim? Üstüme kakış etgänden hiç de bolmadyk galakka çykýanda ýörekdi. Berekella, malades. Öňe näme maslahat berýäňiz? Ayal maşgala var yanıp duran otdur. Odan bir gorçulap üfläp adet. Söniye. Onu ýa dogry. Men teşekkür nazlaşanyň günne 3 wagtyna limonja goýup çay içiň. Özüňden daşdawra käbin islermen her hile kelläň arça. Ata işini düşünüp bu hepdeler indi ketdi ýene garaşýan.